Hemen salam, saat 1 yarı şu an yatayını oturdum aslında. Patpişikliğin bir yazdı. Az pul bile ne kriptovaluta başlap biliriz. Az pulumuz var, ağam bizde pul kendel. Şu at yazdı, şoňa reska kella pikir geldi, şo vardı, video çekeyinip. Aslında bana az pul bile ne başlap bolayıp gatı kenesi mesela, soruyorlar, gatı ken adam. Bizim özümüzden başlamızda az pul bile başlaptık. Başta, şoňa adır aydayın, aslında 2 tane moneta var arada. Men özüm liçna ımanyan monetam. Şolun galjagyny näme üçin sebäbi öň uje bize bıçrynykda normal bakalar görkezdiler. A'da biram XRP. X vardı dädir. Kargutgyj aýdyk geçek. XRP bir wagt 2018-de düýtýän şol. Ýadmy şonu häzir görsek, opşu maksimum $3 bardy. Gideta $3 bardy. $3'dan çarjda geçdi. Indi şol şu wagt bakasy 3 cent. Toysa 30 cent, 30 cent, 3 der, 30 cent. $3 baranna 10 esse gallyk bolýar. Toy şu wagt maksimumdan 10 esse aşakda. Indi ýene şu $3 barma şansy bar. Barma şansy nädip bolup bile. Şu wagt XRP'ň sudy gidip otyr. Amerikada sudlaşyp otyrlar bir zat bilen organizasiýa bilen. Indi şol ussa, şo sudy, şu wagt wrodi bu utdular diýip habar geldi. Ýöne 100% informasiýa däl. Eger de rälni utsalar, XRP'ň sudy polny SEC diýip zat regulator. Şonu ussalar polny XRP kampanya, Ripple kampanya da ýa XRP Ripple kampanýanky. Ussalar polny zat etdiler. Ýankyň bakat ýene $3 galma şansy, onun ýokary da geçme ahmal. Ýöne 100% diýen zat ýok, kriptovaluta hemmeňiz bilýäňiz. Şoň üçin şu wagt az pul bilen girjekler, $50 bilen, $100 bilen girjekler, arkaýyn XRP alyp bilýäňiz. Şu wagt bakat 30 cent 10 esse galma şansy bar. 10 esse galaýanda da sizin goýan $100'ňyz $1000 bolma şansy bar. Düşündiňizmi? Indi A'da barada aýdyp geçeli. Reska A'da da edil şoňalyk. A'da maksimum öňkü $3'dy. Maksimum şu wagt bakasy 53 cent. $3. Bu da gideta 7 esse 8 esse galma şansy bar. Belki hasam ýokary galma ahmal. Ol uje reyniga bagly. Egerde Bitcoin ýene öňkü 66 ýetse, hiç ýeli problema bolmasa, uruşlar zatlar Ukrainadaky gutorsa, belki ýene öňkü $3 baryp, belki ondan ýokary geçme ahmal, öňkü maksimumdan ýokary geçme şansy bar. Şoň üçin täze başlajaklar, az pul bilen girjekler üçin XRP ýa-da A'da haýsyny seredin özüňiz siz görüň. Men aýtjan bu finansiw sowet ýa gün men aýdyn zat etmeli diýen zat ýok. Siz özüňiz görüň, pikirlenip A'da barada da Google'a ýazyp görüň, YouTube'a ýazyp görüň, XRP barada da Google'a ýazyň, YouTube'a ýazyň, görüşdüriň. Haýsysy size ýakyn, haýsysy size zat haýsyna özüň iş edýän işlerine seredin, ikisem Go monetalar, ikisem Go kriptovaluta. İkisine de seredin, haýsynyň edýän işi has Go, has size ýakyn, has siziň göwnüňize ýarasa, şoňa görä alyp bilýäňiz prinsipi. Tapawdy 20 cent, XRP 30 cent, A'da da 50 cent şu wagt. XRP'ň edýän zat näme? XRP bank sistemasyny has ýeňilleşdirjek bolýar. Şu pul perewodlar zatlar bolýar. Western Union idi, ondan soň eýleki näme şu MoneyGram bilen bir wagt şolar satrudniçystyk etdiýärdi bile, soň arasyny açdylar. XRP'ň etjek zady bank sistemasyny polny zamin etmek, has şoň komissiýasyny azaltmak, transaksiýany çalt etmek, XRP'ň maksat şol. Onu edip bilerlermi, edip bilmezlermi, onu uja wagt görkezler. Ýöne siziň özüňiz hem ýazyp görüň XRP Ripple diýip ýazyp görüň, men şöyle ýazylşynda adyny goýuşduran screenshotlaryny ýazyň. Menne özümde şo moneta bar, men ýene aljak, azazan görberes galanam nälik bolýar. A'da da edil şoňalyk, gaty go moneta alsaňyz bolýar, şu wagt 50 cent. Nesip bolsa, bu çyrynykda $3, $5 bolardan garaşýar. Bolsa 7 esse goýan puluňyz 7 esse, 8 esse, 10 esse artmagy şansy bolar. Ýöne öňünden aýdaýyn, goýoňyzda ýitirip biljek puluňyzy goýmaly. Men futures'a goýun diýende älen, futures men özüm bir gezek oýnap ömürüm, size de maslahat beremok. Men diňe spotda futures näme? Futures goýdum, mysal üçin zat bolsa, o arada polny men size soň aýdyp beren, futures'da goýsaň, mysal üçin sen long'a girdin ýa short'a girdin, ýa galýadik girdin ýa-da düşýädik girdin. Şonu düşýädik girsen galsa pulun köýýä gitdi. O da goýan piliçi olaňa bagly. Option futures barda men şu wagt kelýäňde artmaň soň aýdyp beren ýeşe.
Men özümen oynamak, size de maslahatdan bermek. Diňe spotda alias arzan wagty çalgyn maslahatyna satyp peýdamyzy görýär. Inni egerde siz şu wagtdan targawat et başlajak bolsaňyz, birinji etmeli zat Binance kaçad etmelisiniz. Binance kaçad etýäňiz, onuň şu wagt menden kän adam sorýar, Bitcoin oynamany öwret. Bitcoin oyun däl ol. Realne pul ýatyrylýar, adamlar realne pul ýatyryp, realne pulny ýidirä berdi. Oyun däl bu zat. Söwda bu. Risk etmeli, öwrenmeli, goýmaly, işlemeli üstünde. Inni aýtjak zadym näme ýanky? Birinjiden sizin etme zadyňyz birja skaçat etmeli. Naprimер, Binance birja skaçat etýäňiz, nomer 1 birja şöyle ýazylşyny goýjak, skaçat etýäňiz aşagda sylkasyny goýjak. Şo men referal sylkamda registrasiýa etseňiz aşagda ýazyp duran referal id dip. Referal id diýen ýerine şu men referal idim ýazsaňyz size 10% komissiony skitka bolar. Başta goýun depozitiňiz dolar, birinji goýan puluňyz. Şoňa görä size bonus berýär. Näme üçin Binance diýen Ingo birja. Seredin şu Binance siz skaçat etýäňiz, skaçat ederiňizden soň uje siz özüňiz görersiňiz, içine girin birinji Binance skaçat edip içine girin. Yok man almaly zat ýok. İçine girin de görün. Näme wa näme ýok. Edil Instagram ýa içine girin. Uje öwrenýäňiz, uje bilenmi käbir has aşa bilen käbir soraglar berilýär, ola şo soraglara bir hil jogap bermek kynýalyk bolup dur. Näme üçin sebäbi şol bir aýdýan zadyny adamlar käbir Binance wapşe skaçat etmän soraýar. Adam egerde siz Binance kaçad edip içine girmeseňiz, men näçe aýtyp düşünürsem, siz düşünmeýäňiz sebäbi siziň özüňiz içine girip görmeli. Bir gerek gözüňizden görýäňiz, uje şonu düşünmeýän soraglaryňyzy berbermeli. Şonuň öwre jogap berjek bolar. Ýazyp beriň arkaýyn. Ondan daşary ikinji gowy birja Bybit aşagda sylkasyny goýjak. Bu da edil Binance ýaly, ýani men referal sylkamdan registrasiýa etseňiz aşagda duran referal id dip. Şonu ýazýaňyz referal id diýen ýerine ýanky başta goýun bonusyňy, başta goýun depozitiňi görä bonus berýär, komissiony 10% skitka. Ana şuňky aýtmaly zatlar şol. Birinji birja skaçat içine girişdirip adet görüň we haýsy monetalar alyp bolýar az pul bilen XRP we ADA. Şular men şu wagt sowet berip bilen, maslahat berip bilen galan men diňe maslahat beren, galan uje özüňiz zat etmeli, görmeli, öwrenmeli, almaly, öz riskini öz boýnuňyza alyp. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Diňe risk edip biljek puluňyz bilen girin, alyň. Iň gylawyny aýtmalar. Akyllyca targawat edin. Jaňyz sag bolsun.